Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tomoşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 13-nji martyna qysanyna. Daşar ýurtlarda Türkmenistanyň raýatlarynyň pasportlarynyň möhletiniň uzoldylmagy dowam edýär. Tapawutlanan yerli guruluşy kompaniýalary Arkadaş şäheriniň ikinji tapgyryna gatnaşarlar. Özbegistan Türkmenistan Eýran ulag geçelgetini ösdürmek meýilleşdirýär. Elon Musk özüniň şäherini gurmagy meýilleşdirýär ýaly habarlar yetirýär. Gelingen bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Daşar ýurtlarda Türkmenistanyň raýatlarynyň pasportlarynyň möhletiniň uzoldylmagy dowam edýär. Dünýädäki kıyın epidemiologik hemde tebiğ we tehnika adatyň daşar ýagdaýlar sebäpli Türkmenistanyň diplomatik gullugy daşar ýurtlarda ýerleşýän Türkmenistanyň raýatlarynyň hukuklaryny gorumak üçin işçiň çäreleri amala aşyrdy we häzir hem dowam etdirýär. Bu barada Türkmenistanyň daşary işleri ministrliginiň resmi saýtyna belin geçilýär. Ma'lum bolýar, COVID-19 pandemiýasy bilen baglanşykly çeklendirmeler sebäpli Türkmenistanyň ýüzlerçe raýaty watanymyzyň daşynda galmagy mejbur boldy. Türkmenistanyň raýatlarynyň daşary ýurtlarda bolmagy üçin amatly şertleri döretmek maksady bilen bir neçe anyk çäreler geçirildi. Şeýlelik bilen raýatlaryň daşary ýurtda galmak ýagdaýyny berkitmek üçin çözgüt tapmak maksady bilen Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkmenistandan gitmek, Türkmenistana gelmek, daşary ýurtlarda wagtlaýyn ýaşamak ýa-da hemişelik ýaşamak üçin 2020-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan 2024-nji ýylyň 30-njy dekabr aralygynda gutoran ýa-da gutorýan pasportlarynyň möhleti 2024-nji ýylyň 31-nji dekabrna çenli uzoldyldy. Şonuň bilen baglykda Türkmenistanyň raýatlarynyň haýyşy boýunça Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky elçihanalary we konsulluklary tarapyndan şahsiýet resminamasynyň uzoldylmagy barada belli goýulýar. Şu wagtgacha daşary ýurtda türkmen raýatlarynyň 200 000 töwereginiň pasporty tezelendi. Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky diplomatik edaralaryna Türkmenistanyň raýatlarynyň pasportlaryny uzaltmaň tejribesiniň dowam edýändigini bellemek gerek. Mundan başga geçen döwürde Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky diplomatik wekilhanalarynyň işgärleriniň ýerlerdäki raýatlarymyza amaly kömek bermek üçin bir neçe saparlar guruldy. Şunuň bilen baglykda Türkmenistanyň hökümeti Russiýa Federasiýasynyň, Belarus Respublikasynyň, Xitay Halk Respublikasynyň, Türkiýe Respublikasynyň, Germaniýa Federal Respublikasynyň, Polşa Respublikasynyň, Ruminiýadan, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň we şoňa meýzeş Türkmenistanyň raýatlaryny alyp gaýtmak üçin onlarça ýürüýte uçuşlaryny gurady. Şol bir wagtyň özünde olaryň käbirleri mutsuz esasda geçirildi. Tapawutlanan yerli guruluşy kompaniýalary Arkadaş şäheriniň ikinji tapgyryna gatnaşarlar. Türkmen halkynyň milli lider Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Ahal welaýatynyň Arkadaş şäherine iş taparyna amala aşyrdy. Taparynyň barşyna Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Arkadaş şäheriniň guruluşynyň ikinji tapgyryna bina edilmegi meýilleşdirilýän deskalaryň şekil tasamalary bilen tanışdy. Türkmen halkynyň milli lider Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynda Ahal welaýatynyň merkeziniň guruluşy boýunça döwlet komissiyasy başlygy Orazow hemde Arkadaş şäheriniň häkimi Durduliýew şu ýerde anyp barýan işleriň ýygyderli gözäçilikde saklanmagy, aýratynyň bu günjüň ekologik ýagdaýynyň ýokary derejesiniň öpçün edilmegi, ähli binalaryň ýanyşyk ýerleriniň göwnüjay awadanlaşdyrylmagy babatda bir neçe tawşyryklary berdi. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy görkezelen şekil tasamalary bilen tanışyp, olara bir neçe belliklerini aýtdy we degişli düzedişler girdi. Bu ýerde esasan Arkadaş şäherine gelýän awtoýollaryň çyzgylary, şäheriň awtomenziliniň binalary toplumynyň, şeýle hem demir ýol menziliniň şekil tasamalary görkezildi. Soňra Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow bu ýerde Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna Ahal welaýatynyň merkeziniň guruluşy boýunça döwlet komissiyasiniň başlygy Orazow hem Arkadaş şäheriniň häkimi Durduliýew gatnaşmagyny iş maslahatyny geçirdi. Onuň dowamyny Teze şäheriň guruluşynyň birinji tapgyryna durly maksatly binalaryň açylyş dawrasyna görülýän taýýarlyk işleri barada hasabatlar berildi. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy binalaryň açylyş dawrasy bilen birlikde Arkadaş şäheriniň guruluşynyň ikinji tapgyrynyň düýbüni tutmak dawrasyna hem taraplaýan esasda ýokary derejede taýýarlyk görülmeligini bellep, Teze şäheriň guruluşynyň birinji tapgyryna işläp, şäher guruluşyk maksatnamasyny ýerine ýetirmekde öz okyp başarnyklaryny görkezen we tapawutlanan yerli guruluşy kompaniýalaryna Arkadaş şäheriniň ikinji tapgyrynyň binalarynyň guruluşyklaryny ananmagy maksady laýyk boljakdygyny aýtdy.
Özbekistan, Türkmenistan, İran ulug geçelgesini ösdürmek meýilleşdirilýär. Paýtagtymyz Aşgabatda Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktori Mehmethan Çakyýew bilen Özbekistan Respublikasynyň ulug ministri Ilham Makamowyň arasynda duşuk geçirildi. Özbekistan Respublikasynyň ulug ministrliginiň habar bermegine görä, duşukda ulug pudogunda hyzmatlaşyp ösdürmegiň geljek ara alyp maslahatlaşyldy. Hususan taraplar ýük taşymagy üçin ýüze çykýan käbir kynçylyklary aradan aýyrmak ulan ulug we üsaşyr gatnamalary giňeltmek barada pikir açdylar. Şeýlegem ýük taşymak işlerini hatçalt amala aşyrmak maksadynyň tarifler we ýygrymlary sazlaşdyrmak, serhat amallaryny ýöne köýleşdirmek meselelerini garaldy. Mundan başga-da özek tarapy permissany ulgama geçmegi teklip etdi. Bu awtologlar arkaly halkara ýük gatnamalary amala aşyrylanyna zerur bolan resmi namalary elektron görnüşde açylygyna mümkinçilik berer. Gepleşikleriň dowamyny Özbekistan, Türkmenistan, İran ulug geçelgesini ösdürmek bilen bagly meseleler boýunça pikir alçyldy. Duşuk gatnaşylar teýze ulug we taşyr geçeler ösdürmegi, ara alyp maslahatlaşmagy dowam etdirmek barada ýalaşdylar. We iki taraplaryň hyzmatlaşa giňeltmek inneki tapgyrlaryny kesgitlediler. Elon Musk özüniň şäherini gurmagy meýilleşdirýär. Alınan maglumatlara görä, SpaceX we Twitter'ın eýesi Elon Musk Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Texas ştatynyň goloýnaky sebäpli öz şäherini gurar we işgärleri bu ýerde ýaşarlar. Wall Street Journal tarapyndan çap edilen habara görä, gurrun edilýän şäher Austin şäheriniň goloýuna ýerleşen Bastrop etrafynda gurlar. Habarlarda Musk kompaniýasynyň işgärlerine bazardan arzan käreni tölew bilen teýze jaýlara göçmäge ruhsat berilýär diýilýär. Texasyň kanuny boýunça şäher üçin ýüz tutmazdan ozal adından 201 adam şol etrapda ýaşamaly. Bu amaldan soň etrap gazy tarapyndan tasdiklanylýar. Bastrop okrugynyň bir resmisiniň beren beýanatyny entek Muskdan ýa-da oňa degişli bir guramadan hiç hili arzanyň gelmänligi belenildi. Ine mehriban müştaklar ata watan seviyede saylanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan barat. Hormatly tomaşaçylarymyz şeýlekem. Gurtly ýaşaýyş toplumyna ýene-de 46 ýaşaýyş jaýy gurulur. Hataýyň parlamenty ýurdun täze hökümet düzümini tasdiklady. Haýsy urlar üçin diplom ikrar edilýän uniwersitetiň sanawyna girmek zerurlygy ýok. Tehran'da halkara Nowruz oýunlary geçirilýär ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýän okap bilersiňiz. Gepleşigimizden enneki sany görüşýänçek hoşda bolun.